Salam hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Bugün men bir ayratin wajib mesele hakda gurrun açmakçı. Şol 2000-nji ýyldan bäri ine adamlar ýitdi. Ine atsız sorsuz ýitenler o ýanky nasilsini istisnaveni diýerler orşalat. Zorluk bilen ýitirmedilenler. Aç öldürdüler diýerlerine arada gyzlar Ženewada çykyş etdiler şu mesele boýunça. Ýöne ahiri şu wagt diýeli egerde Holocaust hakda gurrun edilenler de Germaniýanyň şu konslagerlerine adamlary peşlere salyp ýakşylary barada ýa ýendi şoňa näme edilýän bolsa Doktor Smerç diye beyleki diye bulun hemmesi ağzalaya yönü berde olin şu meseleni ağzamızda umum ağzayaz. Emma şol diyeli 2000-nji ýyldan bäri şu wagt bir bolsun bir 19-20-25 ýyl oturubam çykýanlar bar. Olar öýlerak. Bu näme üçin ala böyle öldükä? Şular näme üçin bir günle ölmedi ya bir ýylda ölmedi şular? Wagtal şularyň jesedini berdiler diýerler de. Nädip öldürli? Mo nähilem bolsa bir biri çyny bilen muny işläp bir emel ulandyr. Inni arada bizim şeşmelerimiz bize ýetirdi. Şol hakykatda nähili bolanlygy. Şu adyň özünde de şol owdan nepäň 7-nji blogynyň şol 1-nji etagyna esasy siýasylar otyrny olardan öňkülerden agalan ýok. Ony ýöne şu wagtna müzik bazyl otyr beleki olar kamerada bir adam otyr. Inni şol 7-nji blok bilen 8-nji blok bir-birine seredip otyrlar. Ýöne arasyna şolary bir birleşdirýän koridor bar. Şo koridorda 7-nji bloga tarap hiç emvede degişli adam yok. Şol aşağı kameralara seyredýän adamlar, ayretin adamlar, özüm bir de habaryň gelişine göre ol Milli Howpsuzlyk Ministrligine degişli adamlar diýip habar geldi bize. Inni 2000-nji ýyldan bäri bular esasy Krasnovodda oturdular, soňam getirdiler bulary 2005-nji ýylda owdan nepä şu kim şo wada çeni diri galan bolsa owdan nepä şol birinji eksperimentalny getirilenle owa togum ýok owdan nepede suwum ýok daýny gyrant hökmünde ýanky wadaprovod suw ýok. Inni her kızadyň bir öz emeli var. Nähili tehnologiýa esasyna şu adamlar öldürli. Bu tehnologiýa işlenenne 7 ýyl hasabyna, 7,5 ýyl hasabyna şular hökman suratda ölämenlip düzülen tehnologiýa. Nämeden ibaret şol? Ene pikir edin. Bir buhanka gara çörek. Yarım kilo bolmaly şol 400 gram. Onam 7'e bölýärler. Bir edilýän tehnologiýa bular öz aryna şo paýkowy sistemi diýerler de. 7'e bölýärler. Onun her kamerada oturanlara, şo siyasi oturanlara ýerden bir bölek çörek, günortan bir bölek çörek, akşam bir bölek çörek. Bir aýyň dowamyna şeýle. Arasynda da ýanky şol kelemli nahardan bir bişirýärler, bir zat bir menki bolsun diýär zat ýok, kelem suwundan. Ýöne esasy iýmiti inni otak düşen soň bular aç öldürmelilen maksat bar, bulary çörekden doýumuz ýalaga diýerler. Edil gönüler ýalaga denaklar ýöne şol harammaşy arasynda şular hakda çykyş eden şol ölüm diýip gıygyryp ýörkeler. Ölmezem, gülmezem diýip aýtdylar. Bunu nähili edip bular nähili emel urandylar.
Her ayda 30 gün var. 30 gün iyirden günniz akşam çörek berilýär. Günüňe 3 bölek çörekden bolsa 30 günne. Birinji günden aýyň 29-na çenli 3 bölek çörek berilýär. Emma aýyň 30-na şo taýda oturan adama eýýän bir bölek çörek aýrylýar. Aýyň 30-na 3 bölegiň ýerine 2 bölek çörek gelýär. Diýeli ýanwarda şol bir bölek çöregini aýran bolsa, ýandan fevralda 30-na şol 2 bölek çörek bolup galdy däm şol. Fevral aýyna eýýäm 29-njy günne 3 bölek çöregiň ýerine 2 bölek çörek berilýär. Şeýtirip 2,5 ýylyň dowamyna 30 aýda doly 30 bölek çörek kesilýär. Egerde ilki gelenine şol 90 bölek çörek alan bolsa, 2,5 ýyl geçen soň aýda eýýäm 60 bölek çörek alýar şol. 2,5 ýyldan soň 60 bölek çörek alýar. Ýene de 2,5 ýyl geçen soň ýene de 30 bölek çörek alýar. Inni 60 bölek çöregiň ýerine aýda 30 bölek çörek alýar. Soňky 2,5 ýylyň içinde de şol iň soňky aýyň 30-na odal şol 3 çörek alyp gören adam ilkära 2 getirdiler, soň 1 getirdiler. Şol aýyň 30-na inni çörek alana, birini boş geçýär. Innikay 28-ne de boş, 2 gün boş geçýär. Şeýtirip 7,5 ýylyň içinde doly çörekden kesilýär şol adamlar. Ene şunun ýalyk tehnologiýany, şunun ýalyk emeli ulanyp şol 2000-nji ýylda tutulan adamlary az öldürdiler. Şol 2000-nji ýylda tutulan adamlar 2006-njy ýylda 4 ýyl bolýardy. Şo 4 ýylyň içinde şo berilýän çörek ýetenak. Onuň aram şo taýda bir owudun nepede oturanlar gawadynnaky blok bir-biriniň ýüzüne seredýär-de 7-nji blok bilen 8-nji blok bir-biriniň ýüzüne seredip dur. Onuň şo 1-nji etažda haýsam bolsa bir kameranyň içinde ullokan tüsse çyksa şo köpräk şo adam ölen bolsa bir köpräk ýüzärlik ýakýarlar. Onuň şo tüsse çykanyna şol oturanlar ay bu pagyram aýrylyp duraw imany emra boldyny ýakalýarlar. Ene şeýtirip bir-birden şol adamlar 5, 6, 7 ýyla ýeter ýetmezirek 7,5 ýylda doly çörekden kesilýär. Bular 25 ýyl ömürlük oňa zat ýok. Bulary resmi ýagdaýda gününden bir bölek çöregini kesýärler. Şeýtirip şol adamlardan diýindiler. Indi biz bu meseleni galdyryp otursa, indi ýöne şu wagt arada bir kemine çykyş etdi saparyklygyň nimesine bir saytyna. Şonu neme hakda gurrun etdi bir parlamentin ýol başçysy bolan tagan haly hakda çykyş etdi bir. Tagan halyny men özüm gowy bilýän şewe uniwersitetde okanda ol ýuridik fakultetiniň dekanam boldy, soň prorektoram boldy. Garaz onuň ol şol öz filosofiya uğrundan şol kandidat işini ýazjak bolany, on ilmi ýol başçysy bolan Gurban Käriz. Men onu gatygy tanýan, ol öýümde de gelýärdi, bir şeýle salihatly, hakly, paýhasly adam, bilimli, sowatly adam, oňa söz ýok. Şol
Tağan haly haqda gurrun etdiler. Şol 2005-nji 2006-njy ýylda şo karylykda öldü o pahyr. Şonu inni getirip şo doktora getirýärler. Inni çaşyp önden gidip arada çaşýarlar ýa bular doktora getirýärler. Doktora getirende de edecek zady ýok o taýda. Inni dermanam etjek gel beýlekkä ýöne şoňa inni öljegini gözüp ýetýär şoňa kelemäni çöwürdiler şondan şol görüli. Şu eljaşyny titredip çörek berin diýip şeytirip ölüp giden adam şol. Şeýle ýowuz, şeýle doňýurok, şeýle bir wagşylyk bilen gyrlyşy adamlar. Inni şu zatlar düşünürem soň men aýratynam ýurdun başyna gelen zalim haramda berdi Muhammedowa ýüzlenip aýtjagym. Nädip ýüregiňe sygdy sen? Nädip edibildin? O haram maşin mara hazabyna 4 ýyl düşýär. 2006-njy ýyldan soň entek sen jetetlerini berdiň. Dine päliň niýetiň ahyry sen öz başyňa ýetsin. Men Allahdan uly dilegim. Sen bu milleti, bu halky eden oýnuňa, sen nämişin goşuldun şu zatlara? Ölüm diýip gıýgyranyň az gördüňmi? Sen hem gıýgyrdyň o gapdalyňdaky sen şagal tilkiň bar Raşid Meredow. O da gıýgyrdy. Sessiz osluk galak bar, hamany hiç sada degişlili alak bolýar. O da etdi. Bu gatullokan cinayet bil kasleyn edilen genotsit. Oň üçinem hökmany suratda jogap berämelisiniz. Jogap berdirersem nesip bolsa. Halkyň haky bar. Narod emeyt prava. Adam yolu, adat yolu, atlanan ey